Hazreti Mevlana bir hikayany geçiriyor. Bir adamlaň meri "Madam ya Rab, ya Rab, ya Rab" diýip Hudaýy çagyrýanna. Bir gün şeytan maňa bir adamyň şekline bolupdyr. "Ey sen madam ya Rab" diýip ýöň. Bir Hudaý Taala'dan sen eşitdiňmi? "Lebbeyk abdi." Hay aýdy we sen "Lebbeyk ey bendem" diýäňdan sen madam eýem diýäň, "Hawa bendem" diýip sen Hudaýdan bir ses eşitdiňmi diýipdir. Ol adam aýtdyr, "Dogry aýtýaň, men 30-40 ýaşadym. Madam ya Rab diýip ýön bir gede geçdemek şon" diýip kullen ya Rab diýmekligiň dogalaryny goýupdyr. Şeytan da goýdurypdyr maňa. Hızır aleyhisselam maňa sataşypdyr. "Ey adam" diýipdir, "sen ya Rab diýip çagyrýatdyň. Hiç sesiňin asmana gitmeýär" diýipdir. Ol adam aýtdyr, "Ay mene ya Rab diýdim kän, bir gezek eşitmedim. Hawa ey bendem diýäňdan men eşitmedim" diýipdir. "Ay men Hudaýyň gastyndan, men kawullardan bolan bolmalyýaňdan goýdum şu ya Rab diýmem" diýipdir. Hazreti Hızır aýdypdyr, "Sen şu ya Rab diýip her gezekde taňa nesip etýä. Her gezekde diline ya Allah diýmek nesip etýä. Şol diline gelmekliň özü Hudaý taňa lebbeyk ey bendem dilemenden niýdi da" diýipdir. "Hudaý sen bilen gel akadan kepleşjekmi" diýipdir. "Saňa şu tawfigy berýä. Ey eýem diýmeklik nesip etýä, şu doga etmeklik nesip etýä, mübarek adyny agzyna götürüp ya Rab diýmeklik nesip etýä. Ey bendem diýip saňa yüzlenligi da Hudaýyň" diýipdir. "Sen şondan mahrum galyň, sen şonu goýdyň" diýipdir. Şu yani nesip etse şoň özü Hudaý Taala saňa ijabet etjeginiň alamatidir. Ya